Salam Türkmen portal web-saytymyzyň hormatly agzalary we mehriban tamaşaçylary. Bugün ýurdumyzda ýerleşen Gyşky oýunlar sport toplumyny Türkiýe döwletiniň sahny usady Murat Bozyň konserdi geçirilýär. Bizim Türkmen portal web-saytymyzyň agdy bir dörejilik topary bolup ajaýyp konserde gatnaşmagyna geldik. Onda näme mehribanlar hemmemiz bilelikde bu ajaýyp konserde tamaşa Bu ikinci gelişim Türkmenistan'a. Bu menin Türkmenistana ikinci tapar gelişim. Ben her gedek gelimde ören saat bolýar. Öz watanda, öz öýümde duýan ýar bolýar. Birinji tapar gelimde de ören saat bolupdum. Öz öýümde duýan ýar bolupdum. Türkmenistanyň halky meni edil öz ogly ýaly, öz dosty ýaly garşylaýar. Şu gelegem şeýle boldy. Men bu Türkmenistany ören gowy görýär. Geçen tapar gelimde ören saat bolup gaýdypdym. Aşgabat şeher ören oğudu. Türkmenistan diýseň oğudun ýurt. Bu gedek gelimde de Aşgabat şeheriniň hasam gözelişenligine göz ýetirdim. Hormatly Türkmenistanyň prezidenti ýurda ören ünsberýär. Oğudun ýurtda, oğudun halkga. Men sunugat älimine gadan basmama ejem sebäp boldy. Sebebi men çağa wagtym futbol oýnamagy gowy görýärdim. Ýöne sada bolan okuyumyň bardygyny ejem bildi. Ejem meni sunugat mektebine berdi we ejemiň maslahaty bilen sazulungutyna ilkinji ädimler etdim. Şeýlelik bilen ejemiň gollawy netijesinde bunu etdim. Men we sadanlarym hemişe täze aýdymlaryň üstünde işleýär we döredýär. Dinleyijilerimiz üçin täze aýdymlary döretmäge özümizi boş gazaplayýar. Pursatdan peýdalanyp Türkmenistanyň halkyny hem-de Türkmenistanyň hormatly prezidentini Ahriman arkadamary yetip gelýän täze ýyl bayramy bilen tüý sürekden mehli otlaýan. Köp ýaşa Türkmenistan. Çok yaşa Türkmenistan diyeyim.